Türkmenistan koronawirus pandemiýasy sebäpli daşary ýurtlarda galan raýatlarynyň ýene bir tapgyryny ýurda getirdi. Ýurda dolanan raýatlar Türkmenabatdaky baş karantin merkezine äkidildi we olara karantiniň ilkinji gününde COVID-19 garşy hytaý sanjym edildi. Karantiniň ilkinji gününde sanjymyň birinji dozasyny kabul eden raýatlar 21 günlük karantinden soň sanjymyň ikinji dozasyny kabul eder. Azatlyk radiosyna ma'lum bolan maglumatlara görä 13-nji maýdan 14-nji maýa geçiren gije Dubaýdan gelen Türkmen charter uçury 200 töweregi ýolagçy bilen Türkmenabatyň halkara howa menziline gondy. Aeroportyň bir işgäriniň sözlerine görä gije sagat 2:30 töwereklerine ýürüýte gatnaw bilen ýurda dolanan raýatlar saglyk barlygyndan geçirildi. Olary sagat 9 üçin aeroportyň çägine sakladylar. Soňra olar ýolagçy awtobuslarda baş karantin zonasyna alınıp gidildi diýip howa menziliniň işgäri anonim şertlerde Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Karantin astyna alynan raýatlaryň sözlerine görä olara COVID-19 garşy hytaý sanjym edilipdir. Azatlyk radiosyna ma'lum bolan maglumatda bundan beýlek daşary ýurtlardan ýurda getirilýän raýatlaryň ählisine sanjym ediljekdigi habar berilýär. Karantiniň ilkinji güni bir doza sanjym edilen raýatlar 21 gün möhlet bilen karantinde saklanýarlar we habarçynyň maglumatlaryna görä olary sanjymyň ikinji dozasy karantiniň 21-nji güni ediler. Dubaýdan ýürüýte charter gatnaw bilen ýurda getirilen raýatlardan 25 çaga we 25 eje Türkmenabatyň ýokunç keseleri hastahanasyna karantin astyna alınıpdyr. Çelede 110 erkek adam we 45 senan Türkmenabatdaky baş karantin merkezine ýerleşdirilipdir. Galbertede habarçynyň maglumatlaryna görä Dubaýdan gelen uçurda Taýland, Malaziýa, Günorta Koreýa we Türkiýede galan Türkmenistan raýatlar hem bar ekeni. Dubaýdan gelen uçura 60 töwerek raýat başga ýurtlardan gelip goşulypdyrlar. Olar 10-njy maý 13-njy maý aralygyna Dubaýa gelipdirler diýip howa menziliniň işgäri Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ol howa gemisinde 100den gowrak erkek adamyň 50 töwerek uçaganyň we enäniň hemde ýene 50 goraýdynyň bolonlygyny tasdiklady. Habarçynyň maglumatlaryna görä ýurda getirilen raýatlaryň goşulary aeroportda galdyryldy. Ýolagçylaryň goşularynyň 21 günlük karantin möhlet tamamlanandan soňra eýelerine gaýtarylyp berilmegine garaşlýar. Raýatlar karantin döwrü öýlerine zerur bolan araççylyk serişçilerini we käbir ýene eşiklerini ýanlary bilen aldylar. Galan ýükler aeroportyň ýürüýte ammaryna galdyryldy diýip howa menziliniň işgäri gurrun berdi. Karantin astyna alynan raýatlara koronawirusa garşy sanjym edilmegi, virusa garşy vaksinalaryň täze tapgyrlarynyň ýurda gelip gowuşýan wagty amal edilýär. Hökümet Daşarda neşriniň türkmen mediasyna salgylanyp ýazmagyna görä Türkmenistana orfiýetde öndürilen Sputnik V epivak korona Hytaýda öndürilen koronawirus şeride İngiliz-Şwed kompaniýasynyň öndüren AstraZeneca sanjymlary getirildi. Ýöne habarda sanjymlaryň muktary barada anyk sanlary getirilmeýär. Galbertede Azatlyk radiosynyň ýerli habarçysynyň maglumatlaryna görä şu günler Türkmenabat şäherine hastahana işgärlerine, saglyk öýleriniň maşgaly lukmanlaryna we aeroportyň işgärlerine koronawirusa garşy sanjym edilýär. 14-nji maýda Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi Türkmenistana koronawirus ýokuşmalaryna garşy ulanmak üçin orfiýetden 3 görnüşli Hytaýdan 2 görnüşlü sanjymyň ýeterlik mukdarynyň getirilendigini habar berdi. Türkmen häkimetleri pandemiýa sebäpli daşary ýurtlarda galan Türkmenistanlary ýurda gaýtarýar. Olary ýokunja garşy sanjym edýär, karantin astyna saklaýar. Ýöne resmi Hytaýdan hasaba alynan koronawirus hadisesi barada habar bermeýär.